Türkmenistanda itlerin guduzlamagy bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Azatlyk ýurdu içindäki habarçylary hususan da Balkan vilayatynda ýangy ýakynda guduz itler zerarly çagalaryň ölmegi bilen bagly birnäçe ýagdaýy anykladylar. Balkanyň günorta garrygala sebitinde soňky bir aýda ağzyndan 2 çagy guduz keseliniň geçmegi zerarly ýoguldy. Olaryň biri 25-nji mektepde, beýliksi 19-njy orta mektepde, 4-nji we 7-nji klasslarda okuýardy. Bu çağlaryň guduzlama virusundan helak bolandygy tasdiklanan soň olaryň mugallimleri, klassdaşlary we olaryň maşgala agzalary karantina alyndy. Dip Balkandaky habarçymyz 27-nji dekabrda aýtdy. Habarçylaryň anonim gürleşeni yerli lukmanlara talgylanyp aýtmagyna görä ýogulan çagalar itin diýişlänligini, destini aýtman soň wirusyň geçmegini anyklamak üçin barlyk wagtynda geçirilmändir we zerur çäreler görülmändir. Adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen lukmanlar köçelerde guduzlan itleriň diýişlemegi bilen bagly ýagdaýlaryň indi köp duş gelip başlandygyny aýdýarlar we çagalaryň itlere duş gelseler ýa-da it çalaja diýişlese öýlerinde ene tasyna köplenç aýtmaýanlygyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýy Balkan vilayatynyň saglygy saklaýyş wekillerinden resmi taýdan tasdiklatmak we regiondaky umumy ýagdaý barada goşmaça maglumat almak boýunça dentinanşygy netije bermedi. Habarçylaryň sözlerine görä Balkanyň häkimetleri bu ýagdaý dogrusynda ilata resmi düşündürüş bermediler. Saglygy saklaýyş bilermenleriň yerli media serişlerinde öňüne alyş çäreleri barada duýduruşly hem düşündürüşli çykyşlary göze ilmedi. Ýöne habarçylaryň sözlerine görä guduz itleriň bardygy anyklanan ençeme owada sygyr süýdüni we etini satmak gadagyn edilipdir. Bu aralykda garrygaly etrafynda veterinariýa san epidemiologiýa gullugy ýokşy sebäpden ýaşaýjylar öý haýwanlaryny we mallaryny barlatmak we keselleriň öňüni almak üçin tanjymlary etmek mümkinçiliginden mahrum bolýarlar. Garrygala veterinariýa bölümleri bar wagtynda öý haýwanlaryna guduza garşy waksina tanjymlaryny geçirip bolardy. Seýle mümkinçilik bolan bolsa, uly ziýanlaryň öňüne alyp bolardy. Dip ýagdaýy öwrenen habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä yerli veterinarlar guduz keseline garşy vaksinanyň ýokdugyny aýdýar. Häkimetler öý haýwanlaryny saklaýan adamlary itlere we pişiklere wagtynda tanjym etmezlikde hem olara zerur resmi namalary almazlykda günäleýärler. Barlykda yerli ýaşaýjylaryň ençemesi guduzlama keselinden goranmak üçin öz başlyk çäre görmäge çalyşýarlar. İt-pisik saklayan maskalalar hem indi özlerinde guduzlama virusu barmy ýokmy anyklama üçin analiz tapşyryp, ätiýaçdan guduzlama garşy 6 sany tanjym alýarlar. Dip habarçymyz aýdýar. Emma keseli anyklamak üçin analiz tapşyrmak we öýlerinde saklanýan haýwanlaryny we özlerine tanjym etdirmek ençeme çykdagyny talap edýär. Habarçylar garrygalanyň keselhanasynda we taglyk öýlerinde guduzlama virusyna garşy dermanlaryň ýataglara her bir tanjym üçin 216 manatdan edilýänligini aýdýarlar. Bir kurs bejerge 21 tanjymdan ibaret. Seýdip bir näsa üçin tas 5000 manada düşýär. Köp adamda muňa pulu bolmaýar. Bir guduzlan itin yetiren delelinden onurça adam bejerge almagy mejbur bolýar. Dip habarçymyz aýdýar.